Esenlikler, yurttaşlar, sağ otyňyzmy? Arada bir YouTube'da Vatan Habarlar dip neme var? Türkmenistanyň programmasy var da telewizionyasyndan alyp berilen bir sayt var. Şonda geçen aýyň 22-sine deputatlaryň Türkmenistanyň büdjetini kabul edenligi barada aýdyp geçýär-de diýipdir. Bir günde üstünde gürrüňdeşlik edipdirler, bir günde ölçegini ölçäpdirler, bir günde de kabul edipdirler. Yani bütün näme üçin kabul edipdirler büdjeti? Sewitleriň, yani owalaryň, yani diýdi bolýar-da şo sewitleriň ýaşaýyşyny okarlandyrmak üçin, ýurdun ykdysadyetini berkitmek üçin, kuwatlandyrmak üçin diýip geçýär. Büdjet kabul edipdirler. Ýöne ondan öňür edilmeli iş var. Bir agyr tema. Halky yetkilep duran, agramyny berip duran bir tema var. Dollaryň, valutanyň iki kursy bolmagy ýurdun içinde. Häzir ortalama 3000 manatdan mysal üçin ortalama aýlyk alsak 3000 manat. Şonu häzir resmi kurs bilen dollaryň resmi kursu bilen 3 manat 50 teňe öwürsek 850 dollar bolýar. Ýöne bir aýlykça aýlygyny alan soň, ýa-ni 3000 manatdan alyp bazara girse, şonuň işlemini bazar wagtyndan, ýani kursyň, dollaryň kursynyň bazar wagtyndan işlemini edýär-de. Onsoň ol ýani siziň 850 dollar berýäs diýip aýdan demäňiz, dünýäň ýüzüne ýar edýän tarihiňiz 152 dollara düşýär. Ýani bir aýlykçy aýlygyny alan soň onuň manadynyň, ýani ýaşamagyna sowup başlan soň, onuň alanja puly 5.6 göterim hümmeti düşýär. Näme üçin şol aýlykçy alan dollaryny, ýani manadyny bankdan, döwlet bankyndan şonu çalyşyp bilen o. Näme üçin mejbur bazardan çalyşmaly bolýar. Ýa-ni belli bir öz ýakynlaryňyz, rejimiň ýakynlary çalyşmaly, galan halkam bazardan hakyky dollaryň hakyky nemesi bilen kursundan çalyşmaly. 5.6 iste. Böyle her redek aýlyk alanda Türkmen halky 6 iste garyply, her aýlyk alanda özüne ziýan edýär. O taýda büdjet kabul etdik, näme etdik diýip, ene siz şonu ýurdun bilimli adamlary, biz inteligensiýa diýip deputat bolduňuz, halkyň vekili bolduňuz. Ýöne halkyň bähbidine siz etmeli şol işi. Şol halkyň bähbidi üçin oturýarsyňyz şo taýda. Hakyny, hukugyny, mertebesini gorumak üçin, işli güýçli etmek üçin rejim manady dollaryň kursyny 3.50'den berýän bolsa, halky diýen bazardan 19 manat 65 teňeden öwürýär manadyny. 5.6 iste alan aýlyjagy düşýär, hümmeti düşýär. O siziň resmi kursyňyz bilen rejimiň görkezýän resmi kursy bilen ýaşany o halk. Bazar bahasy bilen ýaşaýar. Bazaryň kursy bilen ýaşaýar. Siz şol deputat bolýan bolsaňyz, näme üçin şu meseleleri ortaýlaňyz, maslahat edeňiz, çözjek bolanňyz şu meseleni. Ýyllar boýy şu halk garyplaşyp gelýär şo sebäpli. Ýurdun içinde halk nädip ýaşamaly, nädip önümçilik etmeli, nädip ykdysadyet ýöresin, halk dolanşyk bolup dursun. Aramly öleňiz hem ýurtdaşyna çykdyk. 5 türüşdür döwlet işgäri, hökümet işgäri diýip içeride aýlyk alyp oturan, olaňam güni şonuň ýaly. Siz
bu zatlar bilýäňiz, näme üçin rejimin aýda ne dip dursuňuz? Diýe ne dip dursuňuz? Siz halkyň bähgidinde işlemeli, kelle döwmeli, pikirlenşmeli, täze kanunlar çykarmaly, düzedişler üçin. O tersine halky garipleşmana mecbur edýäňiz. Halk durmada ýurdun içinde biri kesel, biri ölüp ýaty, biri doğup bilmän ýaty. Siz sebäpli şonuň bar başlangyjy, deputatlar. Iqtisadiýetin başyny tutup bilmeseňiz, düzgün giýizip bilmeseňiz, siz şo halkyň wekili bolup dursuňuz. Halkyň hukugyny goramak üçin şo taýdasyňyz. Hukugyna näme gerek? Halkyň saglygy gerek, iqtisadi işli bolmagy, goragly bolmagy, mertebesi bilen ýaşamany bolmaly. Türkmen halkynyň mertebesi bilen ýaşamana goýuňyz wasat gariplaşdyryp barýaňyz da halky. Gün-günden gidip barýar. Bu çukuryň düýü görünmeýär. Bir ýerek baryp durar diýip. Ýok onuň ýallaty ýok. Gitdigiçe halkyň haly. Halk öýün satyp ýurtdaşyna gaçyp ýaty. Beýin göçü bolupdy ýurdun içinde. Siz deputat bolýan bolsaňyz, mejlis bolýan bolsaňyz, döwlet bir ýurdun nemesini goramaly sizler. Adamyň goragy üçin kanun çykarmalysy. Adamyň işli bolmagy üçin kanun çykarmalysy. Hak hukuklary bir bilimli bolmagy üçin, saglykly bolmagy üçin şonuň al pikirler ortaga atyp durmaly. Büdjet kabul etdik ha, şeýtip eliňizi galdyryp dursuňuz. Siz halka näme jogap bermeli? Ertek gün ogluňyzy gyýdyňyz, halkyň içine siňip bilermi? İl siňdirermi olar içeri? Özünden öz ýaly hökmünde halkyň berdiýip görermi? Sizler siziň ogluňyz gyýdyňyz. Bu yıllar boyunca bu halk şöyle helak bolup, siz o taýda biz mejlis, bärde biz parlament, bizde halk maslahaty baryňyz ymyrtkadan çykan ýaly eliňe galdyryp orta pikir atyň. Halk nädip bir bu demeden çykmaly, iqtisadiýaty nädip galdyrmaly? Yerden alıp ýere sokduňyz o halky. Iki kurs. Her aylyk alanda halk aldanypdy. Ne toprağı var elinde, ne malı kaldı toprağın. Kim çözmeli bunu? Sen deputat olayan olsan, siyasetçiler deputat olsan, siz çözmeli. Ne için rejimin aydan ne diyene karşı çıkıp bilen yok? Dağıdın olmayan olsa meclisiniz işsen değil deyip dünya praktikasında bara meclis işini başarmayan olsa özünü yatırıp bile. Şöyle mesele var. Yine de bunlar bütçet kabul edecekmişsin. Ne için kabul edecek şu bütçeti? Yine şu 5.6'da halkı gariplaştırma için mi? İqtisadiyetin dolanışığın bir yaşayışın başa ol. Doların 2 kurs saklap börsünün. Şöylerek vatandaşlar ne çözecek olsalar işi meselen çözmeli olur. Bir günde maslahat ettik, el kaldırdık. Ulan bolan ok bu zatlar. Ondan öndeki zatlar etmeli olar. Böyle sağ olun yurttaşlar. Yine de görüşürüz.